45 jelese dersi Sunan-ı Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. عن أسماء بنت عميس الختعمية قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بئس العبد عبد تخيل واختال ونسي الكبير المتعال وبئس العبد عبد تجبر واعتدى ونسي الجبار الأعلى بئس العبد عبد سهى ولها ونسي المقابر والبلى أو كما قال عليه الصلاة والسلام Esma bint Umeýs bir däne zenana Pygamber Huda aleyhisselamdan eşden kepini aýtýar. Esma bint Umeýs radıyallahu anha bir zenany ki awwal Jafar Teýýar radıyallahu anhuň zenanasymyşdyk. Jafar Teýýar radıyallahu anhu Jeňgi Mutede şehit bolýar. O şu wagtda şoň gabry şo tada, Ordonda. Mute diýýäni Ordonda. Şo tada çizider hududy 300 däne sahaby şo tada gabry bar diýip. Pakistanda Lahorda men bimarstanda bir üç gün ýatdym. Şonda ordonçy araplary gördüm. Şonda şol aýtdylar, şo tada şeýle-şeýle, Jafar Taýýar radiyallahu anhuň gabrda Şo tada diýip. Bir has bir zenanasy barmyşdyk. Ol Jafar Taýýar radiyallahu anh şehit bolandan soň üç tane oglanjyk galýar. Ondan soňra Hazreti Siddik radiyallahu anh ony nikah edip alypdyr. Siddik radiyallahu anh zenanasy bolupdyr. Siddik radiyallahu anh dünýeden gaýdandan soňra Hazreti Ali radiyallahu anh zenanasy bolupdyr. Ondan Hazreti Ali de aýrylypdyr. Ondan soňra hiç bir adama barmady diýip. O nädip baraňam her gaýna barsam ölýär diýipdir. Her gaýna barsam ölýär diýipdir. Indi men adama barjakka diýip aýtdy diýip. Şol Pygamber Huda aleyhisselamdan müstadil has hadis aýdypdyr. Pygamber Huda aleyhisselamdan eşidipdir ki Pygamber Huda aleyhisselam ştada teleke bendeler aýtýar. Gaw bendeler bar, Hudaýyň çyn bendesi bolmaklyk, Rabbim Allah tebarek we taalaga has bende bolmaklyk we teleke bende bolmaklyk. Gaw bende bolmaklyk We teleke bende bolmaklyk. Teleke kim indi? Gaw adam ol bir adam ki Allah Resuly şoňa gaw diýse, şerigat şoňa gaw diýse, şerigat şoňa numra berse. Welew ki halk ýamanlasyn. Bir adam ýeriň ýüzünde ýamanlapdyr-da dereje bir kimiňki? Pygambaryňky. Şony aňrybaş ýamanlapdyrlar bir wagt. Haliki Hudaý Tagalaň ýanynda beter gaty magbulmyşdyr. Bu adamlaryň öwmekligi bilen-de adam gawy boljak däl. Şo zamanda-da aňrybaş telekeden teleke adamlary Öwerlermişdikle Ebu Jehil ýalak, Utbe ýalak, Şeýbe ýalak. Şol adamlar öwlermişik şo wagtda. Emma aňyrbaş Hudaý Tagalaň ýanynda mebguz adamlar, teleke adamlarmyşdikler. Şu günki biz hem ýaşap ýaz, biz hem adam, adamlaryň arasynda ýaşap gezip ýaz. Gawy adam kim, teleke adam kim? Teleke adamlar ştada Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr. Bi'sel abdu abdun tahayyala we ihtala we nesiyel kebiral mutaal. Teleke bende, nagadar teleke bende ol bir bendeyi ki abdun tahayyele diýip. Öz hyýalynda özüni ulakan görýär. Öz ýüreginde, öz düşüminde, öz fehminde özüni ulakan görýär. Özüni gawy görýär. Öz bolup berşinden razy, şol adam teleke bende. Abdun tahayyele we ihtale. Ondan sonra tekebber etýär diýýär täze oňa muňa. Halka-da bir horum gerdenkeşi edip, özüni şolardan üstün bilip, üstün bilmekligi hakka ýüze çykarýar. Ýürekden özüňi gawy görmeklik bir gawy zat däl. Ki geçen jedesede seşenbe gün gürrüň boldy, sahabalar munafyk bolarmy kadymy? Men munafyk bolamaýyn diýip gorkýarmyşdyklar. O şu taýdan hemçinani kişi ýürekde şu ýagdaý tapylmaly. Eger biziň alyp barýan ýolumyz dogry ýol bolsa, Seň alyp barýan ýoluň söýgüli ýol bolsa, Hudaý Tagalaň ýanynda sen magbul bolsaň, şu ýagdaýlar ýürekde tapylýar. Öz bolup berşinden razy bolmaýaň. Narza bolýaň, narahat bolýaň. Äslen özüňi hiç görýärsiň ýaly. Ondan soňra ol adam näporum tahayyala özüni öz hyýalynda ulakan görüp, tekebbür edip we nesiyel kebirel mutaal ol beýik Perwerdigar ýadyndan çykaryp, özi diýe tekebbür etýär. Rabbim Allah tebarek we taala Kuranda şuny aýdypdyr. Ve la temşi fil ardy maraha inneke len tahrikal ard ve len teblugal jibale tula ve la temşi fil ardy maraha ýeriň ýüzünde tekebbür bilen ýörime. Şaýat bäzen adamlaryň ýüregine tekepbür bolmasyn, emma bir halat iki aňyrdan gelýär, şo bir halaty tekepbürana. Ýoluň ugrunda haý iki eliň bykyny urup, şeýdip durmaklyk sagyň gözläp, soluň gözläp, hi? Bir tekepbüriň bir zahyry alamaty şo. Şaýat ýüreginde zat ýok bolsun benden. Zahyry seni töhmete goýýan zatlardan-da gaçmaly. Ve la temşi fil ardy maraha. Allah Teala ýeriň ýüzüne tekepbür bilen ýörime diýýär. Ine kem sen amany ýakaňy açyp şeýle, jawan ogullar görýär. Ýakany açyp şeýle elin. Men bir gün bir jawan ogluna aýtdym, bally sen ýakaňy açyp gezme diýdim. O näme diýip diýdi, men senden tüýt berjek heleýe meňzeýän diýdim. Tüýt berjek zenany gursagyny açýar şeýle. Näme manasy bar şuň diýdim men. Sen gudratyň, jawanyňy sen dogry ýola sarp et. Sen wagam bir haky naha zalymdan sen zulmy gaýtar. Nahak edip duran adam haka getir. Eý, wagam gudratyň bar bolsa, güýjüň bar bolsa, bu ýerde zulum bolupdy, sen bar-da şoň aryny al. Ha, wagam sen gudraty jawanyňy şo zatlara sarp etmeli. O şu zatlar söýgüli zat däl. Ýa görseň bu eleýaň çermäp, ho ýoluň ugrunda, bilýäňmi? Şu bir gelşikli zat däl şu zatlar. Zahyry tekepburyň alamaty. Şaý bendäň ýüreginde zat ýok bolsun ýöne. Nagadar teleke ol bir bendeýke näme diýdi pygamberimiz? Özüni öz hyýalynda ulakan görüp, We tekebber edip, ol beýik Perwerdigary ýadyndan çykarýar. Rabbym Allah Tagalaň aýdan ýadymdan çykdy. We la temşi fil ardy maraha. Ýeriň ýüzüne tekebber bilen ýörime diýdi. O näme diýip? Inneke len tahrikal ard. Sen ýeri ýary bilmersiň diýýär. Hudaý Tagala sen ýeriň ýüzüne şeýdip ýörýäň, gaýşaryp. Ýeri ýary bilmersiň diýýär. Sen gerdeniň göňräk çekýäň. We len teblugal jibale tula. Sen uzynlygyň daga-da ýetmer diýýär. Sen kim ahy? Men kim ahy? Daga ýetjekmiz näme? Dagyň ho depesine çykaňda etekdäki adamlar görýäň şonda. Ine bu kiçejik-kiçejik öýjagazlar bar, onuň içindäki adamlar nagda kiçejik bolmasa. Bu bi'sel abdu abdun tejebbere we atada we nesiyel jebbarel a'la. Ne kadar teleke ol bir bendeyke tejebbere diýär. Bu da tekebbür etýär, ýani tekebbür edip de jebr etýär, zulm etýär diýär. Bir zulm edip, zor edip Wagta-da, ýene-de näme etdi? Tejawuz etdi, hakdan tejawuz etdi. Bir adam bolýar, bir zor etýärdiň, hakdan üçin zor etýärdiň. Sen baý üçin etmeli diýýärsiň. Oglan-uşagyň bolýar, zenanaň bolýar, daş-töweregiň bolýar, eliň aşagynda kargerleň bolýar. Hakdan üçin sen şoňa zor etýärsiň. Şonuň ol mesulýeti barmyşdyk. Munda bir iraty ýok, bu ýok. Tejebbere tekebburi ki bihemrahi jebr. Halka zulm etýär, wagta-da tejawuz etýär. Bir Allah tebarek we taalaň pygamberimiziň goýan çarçuw şerigatyndan. We nesiyel jebbarel a'la. Ol beýik Perwerdigary Jebbar A'lany ýatdan çykarypdyr. Bi'sel abdu abdun saha we laha we nesiyel makabira wel bala. Nagadar teleke ol bir bende ki saha diýe. Gaflatda geçirýär. Wagtyny gaflatda geçirýär. Wagtyny bihud zatlar bilen sarf edýär. Alyp barýan tertibinde şerigata görä-de. Indi köp wagtyny gaflatda geçirýär. Hadysda gelipdir, Alametu i'radillahi taala anil abd iştigaluhu bima la ya'nihi. Allah Taalanyň bir adamdan ýüz öwreniniň alamaty diýä, şony Hudaý Taala bihut zatlara meşgul etýär. Ýöne towfik alypdyr-da, şu bihut zatlar bilen Zendigisini geçirip gelipdi. Bir bolýa adam sen Hudaý pygamber diýip ýaň arada günähe mübtela bolýaň. Bir lähze gaflet girýär wujudyňa, bir lähze sen gaty bir günäkärçilige girýäň. Çanjak yzyňa urulýaň, toba etýäň. Allah ta innallaha yuhibbut tawabin. Allah toba etýänleri gawy görýär diýýär. Ol her kim ynsanyýetde bolýan zat. Sahabalarda bolupdyr. Aňrybaş, aňrybaş Hudaýlyk ynsanlarda bolupdyr. O bolýan zat ynsanda. Ýok, bu nädip bolma adam? Bu bir adamy ki abdun saha we laha. Zendigisi gafletde geçipýär. Bihut zatlar bilen, bihut bernameler bilen, bihut oturyşyklar bilen, bihut neşesler bilen, bihut mehmaniler bilen, bihut barahym tefrihatlar bilen we leha lehwe laib bilen oýnamak bilen. O nämäni ýatdan çykarypdyr? We nesiyel makabire wel bela. Gabyry ýatdan çykarypdyr. We çüýrümekligi ýatdan çykarypdyr. Bi'sel abdu abdun ata we taga we nesiyel mubtada wel muntaha. O nagadar teleke ol bir bendeyi ki tejawuz edipdir. Diýär. Ata we taga. Togýan edigini. Fe emma men taga we atara'l hayata'd dunya fe innel jahime hiyel me'wa. O adam bende ki taga, togýan etse diýär. Gürgen togýan etýär, indi zamanda gürgene togýan etip batan agyndy. Gürgenden suw azaldy. Gürgenden aňyrdan sil gelende. Tokaý gözlänak, mal-gara gözlänak, goýun gözlänak, arpa-bugdaý gözlänak, şu aňyrdan hemme zady lakyrtlap alyp gaýtýar. Biz barha-barha öýümiz gurun diýip bilen biz gördük belli. Onuň biz bir men ne yaparım ben ne bir ata taga tecavüz etýär şu şerigatyň hududyndan we taga togýan edigili. Hiç sapa işi ýok. Halal, haram, dogry, egri hiç sapa işi ýok. Ne kadar telekeden. Ondan sonra Ol mubtada wal muntaha awwal başdan ýokdan bar edeni ýatdan çykarypdyr. Ýeşerinde gelýär, öz başyny ýatdan çykarypdyr. Sen nämeden bolduň? Ahyryň näme boljak? Öňde biri hewle çarşany heýkelli adam magrurly bolup ýoldan gelýän-de gaýkaryp şeýle. Otam öňünden bir Rabbani alym çykyp sen beýdip gezme bally. Sen bu bolup ýörşüň söýgülilädir diýip, oňa bir agyz nesihat bilen sen meň kimligimi bilmeýäň diýipdir diýýär-de. Onda sen kimligiňi bilip bilmän sen awalyňa bir damja suw, soňram-da soň porsuň maslyk-da. Sen şu arada näme bolanda sen diýipdir. Näme näme parhyň bar? Başyňa bir damja suw sen diýip. O da pors suw, soňunda porsuň maslyk, asly görek gojakla. Sen awal ahyryň şu diýip aýtdy. Diýsin, tekepbür bolmany ýeri ýok ynsana. Bi'sel abdu ýüzündäki teleke ahun mollaň gürrüňi. Sof sakgalyň gürrüňi. Bi'sel abdu nagadar teleke ol bende ki abdun ýahtilu dunýa bid-din. Ussadyň ýazan zady, ussadyň aýdan zady sufi geri mi könet diýipdir ussadyň. Adamlaryň arasynda sufi geri edip diniň üstünden dünýäni gazanýar. Sakgal goýýar, selle goýýar, geýim geýýär, osam bir mutdat gowy mamla etýär, iliň arasynda gowy jaýga açýar, soňram näme etýär? Kulasyna kula geýdirýär. Opda milletde şoňa ynanygla, milletde şoňa ynanygly, şoň üstünden nagadar teleke ol bir benneýke, ýahtyly dünýä bi din, dini dünýä bilen gazanýar. Maksat dünýäni din bilen gazanýar. Nagadar telekeçilik. Huda bilen pygamberiň adyndan Pygamberiň egin-başyndan, pygamberiň suratyndan, syratyndan dünýesini gazanýar. Nagada teleke bende diýip. Ondan soňra bi'sel abdu yabdun yaqtilu dine bis-şubuhat diýipdir. Nagada teleke ol bende ki, ýani şubuhalaň yzynda. E ganymat bolsa bir häketi batanak ýani bir paýhassyz, dogry egri, aý ganymat bolsa bolar beter häketi durmaly däldir muny diýip barahym şeýle bir ýagdaýy bar. Ondan sonra bi'sel abdu abdun o ne kadar teleke ol ben neýke şoň umydy şony äkidip alyp barýar diýýär. O umyt arzuwyň yzynda 40 ýaş we 50 ýaş we soňra eder haja gidip geler ne kadar teleke şo bende diýipdir. We bi'sel abdu hawan yudilluhu nagadar teleke ol bir benneýke şe hawa we hewes haheşat nefsani şony gomrah edigili bi'sel abdu abdun ragaban ragabun yudilluhu nagadar teleke ol bir benneýke her hirs bolmaklyk haris bolmaklykda şu baryna razy bolmany Şu ony etjek, ony aljak, ony aljak, şu hadis bolmaklyk, şo näme diýilýär? Zillete oklagyldy. Otam şu taýdan inşallah taala Hudaý tebarek we taalaň aýtýan gaw bendeleri boljak bolsak, şu pygamberimiziň teleke bende diýen zatlaryndan näme etmeli? Gewräňi çekmeklik gerek. We awwal ahyr bu zatlaryň hakynda näme etmeli? Doga etmeli. Pygamberimiz şu pygamberlik bilen bizi öwredipdir da şo. Allahumma inni a'udu bika Allahumma tahhir kalbi minen nifak. Ya Allah meň ýüregimi ikilikden sakla diýipdir. Munafykçylykdan iki bolmasyn ýüregim. Ýüregim bir ýüzli bolsun diýipdir. Allahumma tahhir kalbi minen nifak we amali minen riya. Ya Allah meň amalym riyadan sakla. Halis sen üçin bolsun. We lisani minel kerib. Dilim ýalandan sakla. Pygamber şoňa doga etipdir. Ýalan Allah'ın gene bir ýalan gelaýa. Dilimi ýalandan sakla. Wa aýni minel hyýana, gözümi hyýanatdan, halkyň namysyny kast bilen gözlemekden sakla diýip diýe, Pygamberimiz doga edipdir. O tamam şu gowy zatlar bolmaýar meger we ma tawfiki illa billah. Allanyň tawfygy bilen bolýan zat. Oňa Allah Tagalaň özünden diläp inşallah şeýdip gitsek, inşallah umyt we Hudaý Tagala bizi hem şu dünýeden imanly äkidip, Ebedi jennetinde inşallah şeýdip oturyşmaklyk da näme etsin? İnşallah nesip etsin. Biz de bir gün ölmeli şeýle däl. Ölmeli, dar çykarda okajaklar, ebedi cennet inşallah öwde. Şol umyt bilen ýaşamaly inşallah. Assalamu aleyküm we rahmetullah.